Assalamu alaykum mehriban adamlar. Hormatly prezidentimizin il yurt bähwitli işlerini rowaşyk ardy edip, halipalar ýol bilen atly söhbet konsertimize başlaýar. Biz şuň Türkmenistanyň at gadanan bagsy Merdan Bayram studiýamyza çagyrdyk. Oňa tadanlarlyk edýärler, dutardy. Gurban Murat Anna Nepet, gyjakdy Gurban Murat Bajyk. O Merdan maksy studiýamyza hoş gördük. Ene wagşylyk ýoluny bir uly ägir ýollaryň bir içinde halipalar bar. Olaň bir gelýän bir halipalarymyzdan gelýän bir uly ýollar bar. Indi bagşy hökmünde bir şu ýoluň haýsyny bir özüňe bir ýol edip tutunyň. Şu bagşylyk ýoluny da bir alyp baran işiň dogrusyny gurrumyz başlap berdi. Bagşylyk ýoluny aýsmy ýaly matumly pagyň sygyryna owulum akan ýandan akarmy saryk diýe. Owo. Şu aýdyrys ýaly men öz kakam Türkmenistan Halk Nuradi Bayram. Men öz çağalygymdan şu özüm bilen men aýdym saryň, aýdymyň saryň içinde önüme. Soň özüm şoňa bir ýykdym bolup şoňa bir özüm urup gitdim de kakam bilen çärelere giderdim, toý dawarlara giderdim bilen ýany bilen. Hem de şoňa bir öz çekijili bir öýde bir uruna bolýan zat bolmaly. Sunnotyň öýde bolup zadylar hatda. Esasanan bagşylyk ýoly, sadanlyk ýoly, bagşylyk ýolany kakam ýanyna bile şu toý dawarlara kiçilikden ýany ýönüstimde. Soňra da umum mektep tamamlap bizim paýtagtymyzda Türkmen Milli Konserwatoryýasyna goýdum. O taýda da ulul halipalar bar. İlk bilen Türkmen halk bagsy orany bir döwlet malarda okudum. Soň kakam okudum. Başlady beýik halipalar bar, ýolaman halipa, Akbarat halipa. Bulardan hem tälim almış. Madam şu Türkmen Milli Konserwatoryýasynyň uçurumy bolup, şu taýda molim bolup galmak maňa bir ulu baht meýser etdi. Merdan maksy halipalar ýoluny aty söhbet konsertimize haýdaýdym bilen başlap berjek. Men häzir Nuradi Bayramyň sazyna Şyh Nazar Pir Niýazyň sözüni ýylowadan ýan aýdymma, şonu aýdyp bereýin. Bolu. Kılgın çölün arasından mekan tutun ilumudun. Darağını yıkaksın batlı halinde kıbölüudun. Et yetiştirdi seni halkın, gözün şeker elin altın. Sen halinden düşüp yalkın sağlıudun, soluudun. Zahmetine halkım hayrat, bugün benim salın bulvan. Bir bakırsın derde derman yanağında haludun. Adım urup öňe tarap baryan yardım ýazy tarap. Beýik perçegmi de tarap alyp gelen ýoludun. Beýik perçegmi de tarap alyp gelen ýoludun. Halinde kıböludun. Merdan maksat awal Milli Konserwatoryýada mugallim bolup işläp uradym diýeni Milli Konserwatoryýada alyp barýan işleň dogrusyny bir şägirtlere berýän sapaklanan halipalyň bir ömür dörejiligim bir aýdym zaten otwardan näýil bir terbiýe berip näýär urup durýan şo dogrusyny gurrumy dowam etsek. Türkmen Milli Konserwatoryýasyna şumatna ýanymda mugallimler bar, Galp Sagurlar kafedrasynyň Gurban Bajy, gyjak mugallim. Bagşy kafedrasynyň Gurban Murat Anna Nepet. Şoňlar bilen bilelikde agdy birlikde işläp ýör. O taýda näme şu bizim öz halipalarymyzdan alan öwründen rahatlanmady.
yaşlara geçirýärse. Türkmen Milli Konserwatoriýasyna bagyslar topor we her welaýatdan gelen ýaş oglan gyzlar. Şo bagyslar toporuny hemme toporda bilelikde halkymyz wasp edýän aýdymlar geçýär, täze aýdymlar. Halk aýdymlary bilelikde üýüp aýdýan ýerlerimiz bolýar. Hersi bir eventden goşulmuş aýdýan pursatlarymyz bolýar. Şo bagyslar toporlanan döwlet derejesinde geçilen çäherlere gatnaşýar. Ba toý bayramlarda gatnaşyp ýör. Merdan ne hayt-haydım aýdyp berdi. Men häzir Geldiwäsiň goşgulyna şahyr. Sağdanna Halipam Akmurat Saryň sağdanna gyýylar diýen aýdym, şonu ýerine ýetip bereýin. Bolur. Hep 18 dolup yesek himalım himala. Nerede bakar her yayın kıyılar. Alyan aklar alıp bakar misalin bakar misali. Bir bakışta koyur heyran kıyılar. Hep hürmay barmaklar dürler dökülür, zehin oyup acıp keste çekerler. Hep meniyen yigitler deyde çökürler, deyde çökürler. Ne kılsanız kayıl kermayın deydiler. Yaksıdan yaksı, sizi vakit etmese dal olur bağısı. Hep dünya halı bolsa öçmecek nağsı, öçmecek nağsı. Akıllı hoş surat nurayla değiller. Dövrünür var dövrünürden hakali. Hep dövrünün var, dövrünün sapal, ömrünün var, ömürlerden sapali. Hep ardın masığına dursun öpali, dursun öpali. Bolsun da şenlikle pervanla değiller. Hep meniyen, ay meniyen yigitler deyde çökürler, deyde çökürler. Ne kılsanız kayıl kermayın deyler. Merdan maksat hawol, ine bir halkyň içine bir bagşylyk ýoly bilen bir bagşy bolup çykanda bir halkyň bir adam şol oglanyň bir ýigidin biri başdan aýdy urandan iýiňe bagşy hat diýilen goşulýar da. Bir merdan maksat diýilýär. Şu bagşy diýilmeýän özüne de kän zat bar da aňyrtanda şoň bir jogap gerçeligi. Onun şu bagşy bolmak üçin bir ilkinji ýanky hereketler, bir halipaň görmedi, duşmady, bir öýüňde aýdym zat bolup bir halipalaň arasyny görmeklik bir şoňa bolan buýson görýärmi? Indi şu bagşylyk ýolyna da başlangda bir ustaatlaň birine bir iýdarlanýar. Indi şu kakan halipamyz bagşydyň bilýär, bolýany şu haýsy bir esas ustaatlan biz aňyrdan amma da ustaatlar ta halipa diýär, bir mäne halipa diýär, oradyly diýär, bir ahal ýollar. Indi şu haýsy ustaatlar bir diňläp, bir köprek şolaň aýdymlar bir aýtjak bolýarmy ýa şolardan bir gaýwany tälim alyp aýdymlaryny, bir sözlerini täzen bir işejek bolýan aýdymlanmadyr.
Şolar dogrusunda gurumy dowam etsek. Ahali ýoluny ulul sütünler bar. Owa. Hal wasdan mer gaýda saha we orad ýalyas. Soň men Alipa Nurada waýdam hanyla anamra. Şunuň na köp video ýazgylar bar, şekilli ýazgylar bar. Ulardan na köp näçe görýäs. Bir her görüňde ütköşük täsir alýada özüňde. Sebäbi ilki ýaş başlykdan başlanda şular köpürek ünsli ýazgylaryny dinlemeli bolýar. Sebäbi Aydym Halipadan öwrenende ýazgyny köpürek dinlesen, şo öwrenende bakmaýada aňda. Ondan soň üçin ilki bilen näme bagsy boljak bolsaň sen halk köpçüligini bagsy adyn aljak bolan Halipaň bolmaly. Owa. Ýa Halipaň, şah Halipaň da ýürüýte gatnap şondan bir gerekli tilsimler bar da gün alyp aýdyp bermeler adam däle bagsçylyk tılmoty. Esasan sunnotyň hemmesi hem şolar ýaly saat salmam aýdym aýtmak bagsçylyk ýoly. Şo Halipaň mene kakam diýip aýtdym. Owa. Şundan köp şu halkyň öňüne çykanda näýli özüň alyp barmaly, näýli bir häsiýetler bolmaly. Şu atdan hem köpsini men özüm hem Halipaň diňe bir kakamdan beýlek Halipaň şu matky Halipaňlardan hem köp zatlar şey. Bir ýene bir ustadymyň adyny ýatladym gelýärdi merdan maşy. Şol ustad bilen kän bir halkyň öňüne de çykdyň, döwlet çärelere çykdyň. Türkmenistan halk artisti Allah berdi ata. Şu Halipada kän tälimler berdimi gadiýanlar? Men Şol esasy gyjak ýanymda sadan bolup men Halipaçylyk etdi-de. Türkmenistan halk artisti Allah berdi Ataýew. Ondan hem bir gyjak bilen bagyşyn goşulyşyp bir ýürüýtür tilsimler bar eken, ýinçe tilsimler. Şol Allah berdi Ataýew Halipadan hem köp zatlar öwrendim men. Şol bile toý tommalarda çärelere çykdyk. Ýa-ni konsertlarda aýtdyk. Tele konsertlarda da ýazgylanmady bar şol. Allah berdi Halipa bilen. Ondan hem köp zatlar öwrendim. Indi men häzir çykdym bunlardan halka aýdyp aýdyp bereň. Bolu. Hep çıktım onlar seyran edinip, çıktım onlar seyran edinip, görmeyen bir karar oldum. Mecnunum men yad edinip, hileliyle sorar oldum. Çıktım onlar hüvet edip, kıyılar bilen eğmeydi edip. Duam yarı soru edip, hileniyle sorar oldum. Hep çıktım bağa gider yedim. Ah yayrim, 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 yayrim. Yarımın sevgilim örledim. Duam yarı soru edip, hileniyle sorar oldum. Hep çıkıp başka dost tuttun beni, dostunu paylaşar ettin. Mecnunum unuttun beni, Könedinden uçar oldum. Ah yarım, ah.
Mecnun'un unuttun Mecnun'un unuttun mu könetinde Nusal oldun mu? Hey Merdan maksy aýdyp beren aýdymlaň üçin, beren gurulmagyň üçin sag bol, teýiň batly ýanlanmagyny arzu edýär. sağ ol rahmat. Şonuň bilen halipalar ýol bilen atly söhbetli konsertimizi geçir gutarýar. Hoş, sag bolun.